Mary vilayetiniň ýylaty 3 güniň dowamında elektrik togy üçin bergilerini üzmäge borçly edildi. Bu habar etraplaryň ýaşaýjylaryna ýazmaça görnüşde getirildi. Bayramaldy ýaşaýjylara hususan da geçen ýyl üçin elektrik togynyň ähli töleglerini sanaja günde berjaý edilmeligi habar berildi. Adatlyň yerli habarçylarynyň sözlerine görä elektrik togy üçin bergileriň tölenmegi baradaky habar öýlere eltildi ýa-da jaýlaryň hem kwartiralaryň gapylarynda galdyryldy. Tölegleriň agdalan wagt aralygynda tölenmedik halatynda elektrik togynyň öçüriljekdigi barada duýduruldy. Adatlyk bilen gürleşen yerli ýaşaýjylar köpçüligiň häzir aşy kynçylyk bilen gün görýänligini we gyýtga wagtda gardy üzülüşmäge mümkinçiliginiň ýokdugyny aýdýarlar. Pulu nireden almaly, iş yok, hususy gazanjymyz bilen zordan gün görýäris. Dip Bayramalynyň ýaşaýjysy adyny agdamazlyk şerti bilen gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä etrapda elektrik togy üçin tölegler öň ýylda 1 gedek bolan bolsa, indi ýylda 2 gedek talap edilýär. Soňky bir näçe ýylyň dowamında ýurdun häkimetleri ýylaty kommunal tölegleri wagtynda tölemäge höwüslendirmek üçin dürli usullary ulandy. Hususan da dörli dokumentlar üçin talap edilýän kagyzlary öý dolandyrış edaralarynyň almak üçin gaz, tok, suw we beleki kommunal hyzmatlar üçin bergileriň bolmazlygy talap edildi. Şu talap döwlet dükanlarynda azyk satyn almak üçin zerur spravka hem degişli jaý dolandyrış edarasynyň bergileriň ýokdugy baradaky resminama her aýda adam başyna ketýitli bahadan satylýan azyk şol sanda un üçin hem talap edilýär. Döwlet dükanlary gaz, elektrik we suw üçin bergidarlara azyk satmaýar. Ema ençime ýyllap spravka boýunça subsidiýalanyň bahadan satylan azyk önümleriniň satywy şu ýylyň başyndan bäri gaty adaldy. Adamlar azyk satyn almak üçin tölegleri tölemeli bolupdy. Indi döwlet dükanlary azyk önümlerini subsidiýalanyň bahadan satmaýarlar. Spravka boýunça dine un, olam her aýda satylmaýar. Dip Bayramalynyň ýaşaýjysy görüň berdi. Habarçylaryň sözlerine görä şu wagt ýylatyň girdeýjileri adalyan mahaly ýurtda haritlaryň bahalary şol sanda esasy azyk önümleriniň narhy ýokurlanýar. Türkmenistanda ýylatyň kommunal tölegleri boýunça bergisi meselesi ýyllar boýy dowam edýär. Soňky ýyllarda ýylatyň ýaşaýyş derejesiniň peselmegi sebäpli bu mesele hasam agyrlaşdy. Köp maşgala üçin diňe bir hyzmatlar däl, ýa-da esasy iýmit çörek we un ýaly azyklar hem el ýeterli däl. Çörek nowatlary paýtagtda da ýygyderli ýüze çykýar. Vilayatlerde çörek hem un birnäçe hepdelap hatda aýlap satylmaýar. Mundan öň 2018-nji ýylda Türkmen hökümeti ýylad üçin göz tutulan elektrik togy, gaz we suw ýeňilliklerini ýatyrdy. Ýurdun prezidenti şonda 25 ýyl odal girdilen ýeňillikleri ýatyrmak kararyny ýylatyň hatky ýaşap başlanlygy we döwletiň goldawyna mätäş dälligi bilen düşündirdi. Şondan beri kommunal hyzmatlaryň bahasy adyndan altesde ýokurlandy, emma berilýän hyzmatlaryň hili gowlaşmady. Elektrik we gaz hasaplaýjylar girdildi. Jemaat hyzmatlarynyň hili pes derejede galdy. Hatda paýtagtda we vilayet merkezlerinde elektrik togynyň we suwuň üçinçiliginde ýygyderli näçatlyklar döreýär. Şol ýeňillikleriň ýatyrylmagy ýylatyň şuun kuguna çenli ýüzüýüz bolup gelýän ykdysady krizisyň başlanmagyna gabat gelipdi. Soňra ýylatyň maddi ýagdaý hökümet tarapyndan ikrar edilmedik koronavirus döwründe de epesli ýaramazlaşdy. 2 ýyllap hususy sektorda işleýän 10 miňlerçe adam hökümetiň birnäçe aýlap ýerden gulplamalary sebäpli gazançlaryny ýitirdi. Türkmenistanda pandemiýa wagtynda döwletden ýylata sosial goldaw hem göz öňünde tutulmady. Türkmenistanyň ýolbaşçylary resmi derejede problemalary ikrar etmeýärler we ykdysadyýetyň üstünlükli ösýänligini öňe sürýärler.